Näme ýanyny ýatyrypsyňyz, arkan ýatyrsaňyz bolmaýarmy diýdi ol. Arkan ýatyrsaň hor çekýär how diýdi. Awtoinspektoram ýogalypdyr welin gynanyp muny jaýlap gelýärler welin näme jaýlap gaýdansoň derrew müňkür nekir hersi bir ýanyňda tutup alyp gidýärler-de. Dürli. Uly ýol bilen alyp barýarkalar ýol ikä bölündi biri jennete birem dowzaha. Haýsyna gitjeg-ow diýdi welin. Ýaňky oýlanyşyp dur diýýä-de, eýlesine-beýlesine-de, bol-how bahymrak, yzyňdakylar ýetip gelýä, bol diýipdi. Aý, meni şu çatrykda goýaýsaňyz-la, öňem çatrykda durýadym diýipdi. Her hili zat bolýa-da. Indi şu gün-hä her asyryň, her döwrüň bir ajaýyp adamlary bolýar. Ýigriminji asyrda Kerim Gurbannepes Özüni tanadyp gider. Ine öz obadaşyňyz Gökdepeli Kerim Gurbannepes. Muň goşgulary nakyllar ýaly. Bir gezek nemäň toýundan gaýtdyk. O Eziz hanyň ogly Hommat Eziziň toýundan. Ýok, şu taýda, Sarykölde. Hawa. Onnoň ýolda gelýäs welin, şu her goşgyň özüniň taryhyny aýdyp gelýär welin, şu ilkinji söýgi barada gürrüň boldy welin, ýaşlyk dramasy diýdi. Menem onnoň birki kupledini aýdyp berdim, ony arkama kakyp, Malades, ha-ha-ha-ha edip goýberdi. Yzynam aýdaýynmy diýdim. Şeýdip onnoň Ýaşlyk dramasyny aýdyp berdim. Häzir şondan azajyk aýdyp bereýin. Gaňňalyň oýunda Tejende galdy, Meniň ýigit wagtym, seniň gyz wagtyň. Ok geçmez ýylgynlaň içinde galdy, Meniň ýigit wagtym, seniň gyz wagtyň. Bir ýandan uruşdy, bir ýandan hasrat, Hasrat bolçulykdy, hezillik gahat. Şo ýowuz ýyllara gelipdi gabat, Meniň ýigit wagtym, seniň gyz wagtyň. Däriler ýanýady, yz köpelýädi. Gidýänler gelýänden has köpelýädi. Toýlar azalýady, ýas köpelýädi, Meniň ýigit wagtym, seniň gyz wagtyň. Söýüşmek düşmejek ýalydy ýada, Emma söýgi diýlen jadyly zada, Höküm etmez eken hiç hili kada, Heniz ýigit wagtyň, heniz gyz wagtyň. Diýerdim, geregim çen boldy oýlan, Ähli boýdaşlaryň başlary boglan, Sen diýerdiň garrap barýaňmy oglan? Äwmäň öz wagty bar, sabryň öz wagty. Boýnuňdan gelerdi jeňňeliň ysy, Goýnuňdan gelerdi tümbüliň ysy, Demiňden kükärdi müň gülüň ysy, Meniň ýigit wagtym, seniň gyz wagtyň. Kem-kemden golaýlap lebiňe lebim, Çabrap başlanda demiňe demim, Näz bilen iterdiň hany edebiň, Söýgi bulaşmazmy edep az wagty. Oňmaly bolardym saçlaryň ysgap, Lew gadagan wagty olam bir hasap, Ýöne beýle hasap düşmezdi aňsat, Hasap ýitýän eken dyzba-dyz wagtyň. Heý, ýatdan çykarmy şo ajap pursat, Çykjak bolaýsa-da bermen rugsat, Kükregimiň üstünde gürsülläp kükrek, Keteniň içinde gyzyl köz wagtyň. Sagatlar tiz geçýär, tiz geçýär şeýle, Ýaňja-da guşlukdy, bolupdyr öýle. Sen diýdiň pylanjan gaýdaly öýe, Ýigdiň öz wagty bar, gyzyň öz wagty. Şo pursat asmandan geldi bir owaz, Seretsem toraňňy urup dur perwaz. Gygyrdy sabr ediň aşyklar biraz, Görmändim saýamda beýle ýaz wagty. Asmanda pel-pelläp bir goja bürgüt, Gygyrdy siz bir-bire mynasyp jübüt, Ýöne welin gyşa galaýma ýigit, Miwe ýetişdimi, ýygna güýz wagty. Derýa-da seslendi, Etmäň ätiýaç, Size kast etjege taparyn alaç. Görmändim siziň deý bir-bire mätäç, Ne-hä derýa wagtym. Ne tekiz wagtyň. Tokaý bürgüdinden alyp ak pata, Gyşa galmazlyga edipdik wada, Ýa sen sada bolduň, ýa-da men sada, Birden tupan turdy dünýäň ýaz wagty. Bilmedim, nämäniň hesibi. Çagalaň Saglygyna bolsun başy, ýöne seň başyňa salaýsa gyşy, gijä öwrülmezmi oň gündiz wagty. Beýle gyz dogmandy indi hem dogmaz. Goý ýene-de bilsin o bagtly oglan, beýle gyz dogmandy indi hem dogmaz, dogsa-da ýüz ýyldan bir gezek dogar, onda-da daňdanyň iň tämiz wagty. Elleriňe batyrsa ýekeje tiken, O tiken müň bolup bagryma çöker, Şygryma düşüner, yşk ýükün çeken, Çekmedikler ýitir öz eziz wagtyn. Arada aýlandym Tejen ýerlerine, Ýaşlyk ýyllarymyzyň geçen ýerlerine, Seretdim göz ýaşyň seçen ýerlerine, Geçirdim bir gije, bir gündiz wagtym. Gaňňaly-da otyr öňki ýerinde. Toraňňy-da otyr öňki ýerinde. Şo derýa-da ýatyr öňki ýerinde, Bir tapmadyk zadym öňki ýerinde, Meniň ýigit wagtym, seniň gyz wagtyň.